Dogry aýdýan. İşmez bardy, aldylar. Iň soňkuja pulmydam ýurt daşyna çykmak üçin aeroportun işgärlerini berip gaýtdyk. Indi ýurt daşyndan uğradýan dollarlarymyzdanam belli bir möçberde salgyt alyp otyrlar. Tebe biz boş oturumdyk da ýurdun içinde tögüde edýäs. Hökümet işgärlerine para berip öz dogan garyndaşlarymyzy işe salýar. Başga da köp işleri edýäs. Hökümete ýene bir para berýär. Şeýlelik bilen olar brokda 2, 3, 4, 5, 10 guş agladylar. Egerde biz ýurdun içinde bolan bolsak, onda bizim olara hiç bir peýdamat degmedi. Şonuň üçin olar bizi ýurt daşyna uğratdylar. Peýdalanmak üçin. Aslynda olaryň ýaşaýan owadan binalar bara, köşkleri. Şolary biz öz elimizi bile welaýatlardan gelip kurduk. Olaryň münýän owadan maşinalary bara. Olary ýa-ha bizden para görnüşinde aldylar, ýa-da büdjetden bizim almaly aýlyklarymyzyň ujundan ýa-da hemmesini alyp baýa gitdiler. Gara şon ýaly dymmakdan erbet tat ýok. Biz dyma sessiz öz ömrümizi iýdik. Şolara howat etdik. Sağ olun vatandaşlar.